Türkmenistan'dan halkara howa gatnawunyň ýatyrylmagyndan soň ençime adam ýurtdan çykyp bilmän çykgynsyz ýagdaýda galýar. Şol sanda ýurtdan müdimlik göçüp gidýän maşgalalar. Koronavirus pandemiýasy döwründäki çäklendirmeler köp kynçylyklara hem şahsy dramalara sebäp boldy. Adatlyň habarçylarynyň maglumatlaryna görä, häzirki wagtda möňler çadam ýurtdan çykmak mümkinçiligine garaşýar, köpüsi gaty kyn ýagdaýa düşýär. Bularyň arasynda goşa raýatlygy eýe bolan adamlar we Türkmenistanyň raýatlygyny almak üçin köp wagt garaşan hem raýatlygy almadan ýurtdan çykmak kararyna gelenler, raýatlygy bolmadyk adamlar bar. Çeýle-de garyndaşlaryny görmek üçin Türkmenistana baryp koronavirus sebäpli ýurtdan çykyp bilmän galanlar hem seýrek däl. Türkmenistan 2020-nji ýylyň mart aýynda uçuşlary toktatdy. Ýylyň dowamında halkara gatnawlaryň täzeden başlanmagyny birnäçe edek ýyda süýşürdi. Iň soňky edek 2021-nji ýylyň 1-nji martyna çenli ýyda testirdi. Häzirki wagtda ýydy giderli uçuşlaryň bolmazlygy we diňe çäkli orunluk ýöriti uçurlaryň gatnamagyndan başga da köp sanly bürokratik talaplar hem adamlaryň Türkmenistany terk etmegine pätkil berýär. Hususan da ortýada göçmekçi bolýan adamlar degişli resmi namalary almak üçin ortýatyň elçihanasyna ýüz tutýarlar. Olara oňyn karar berilen halatynda dokumentlary Türkmenistanyň döwlet migrasiýa gullugyna geçirýärler. Migrasiýa gullugynyň işgärleri dürli döwlet edaralarynyň şol adam baradaky maglumatlary ýygnaýarlar. Jinaýat işine çekilmänligi, maliýe borçnamalary, aliment tölemek we şoňa meňzeş borçnamalaryň bolup bolmazlygyny anyklarlar we adama çykyş ruhsatyny berýärler. Kimdir çal jogap alýar, beýlekleri köp ay garaşýarlar. Olaryň arasynda geçen ýylyň bahar aýlaryndan bäri garaşýanlar bar. Adatlyň habarçylary kynçylyklara duçar bolan maşgalalaryň ençemesi barada habar berýärler. Ýagdaýlaryň birinde üç çagaly ene ahir soňa gitmäge ruhsat alypdyr. Ýöne özi we iki çagasy üçin resmi namalar gelen hem bolsa üçüncü çagasynyň resmi namalarynyň ýitenligi ma'lum bolupdyr. Haýsy tapgyrda ýitenligini anyklap bolmandyr. Maşgala endi bar işlerini baştan başlamaly bolar. Başga bir ýagdaýda maşgala birnäçe ay bäri ruhsata garaşýar. Bu döwürde olar ýene bir çaga garaşýar. Indi garaşmak udaga çekse, olar çaga dünýä inenden soň ekle resmi namalary ýene-de täzeden ýygnamaly bolarlar. Türkmenistany terk etmek üçin garaşylýan wagtyň udaga çekmege ençeme maşgalany agyr ýagdaýa saldy. Kimdir kwartiralaryny eýýäm satyp köçede diýen ýaly aldy. Kimdir biri dostlarynyň ýa-da tanyşlarynyň öýlerinde ýaşamagy mejbur boldy. Köp maşgalalar bölündi. Bu aralykda ýurdun daşyna gidýän ýöriti uçurlara islegler artýar. Ortýatyň S7 aviakompaniýasynyň seýrek uçurlaryna uly nowatlar döredi. Adatlyň Aşgabatdaky çeşmelerine görä ýakyn wagtda ortýada gitmek üçin sanlyca göni reis, şeýle-de Türkiýanyň üstü bilen uçmak mümkinçiligi bar. 20-nji fevraly planlaşdyrylan uçuş 28-nji fevraly çenli ýyda süýşürildi. Iki uçar martyň 25-ne we 31-ne planlaşdyrylýar. Anonimlik şertlerine görleşen çeşmeleriň biri bileýatyň bahatynyň $371, başga bir çeşme $480 barabardygyny aýtdylar. Tölek dolarda kabul edilýär, türkmen manaty kabul edilmeýär. Adatlyk radiosy S7 aviakompaniýasynyň wekillerinden tesbir alyp bilmedi. Bu aralykda adatlyň habarçylary ýurtdan gitmäge islegleriň uly bolmagy we fevral hem mart aýlarynda ortýada göni uçuşlara orunlaryň sanynyň çäkliligi sebäpli köpleriň Türkiýanyň üstü bilen uçmak mümkinçilikleri hem razy bolýanlygyny habar berýärler. Ýurdun daşyna gitmekçi bolan adamlardan häzir ençeme resmi nama hem talap edilýär. Olaryň arasynda suwut edilmänligi hakyndaky resmi nama, ençe keseliň WIC speediň ýokdugy baradaky spravka, ruhy hastalyk keselhanasyndan we narkodispanserinde hataba alynmanlygy baradaky spravkalar, saglygyň umumy ýagdaýy baradaky spravka göz öňünde tutulýar. Bu şahadatnamalar uğramazdan ozal alınmalydyr. Resmi namalar almak işi madda çykdyjylary hem talap edýär. Mundan başga da adamlar ýurdun daşyna uğramak üçin Türkmenawada barmaly. Koronavirus pandemiýasy başlaly bäri ähli ýük hem ýolukçy gatnawlary paýtagtdan 620 kilometr uzaklykda ýurdun gündorunda ýerleşýän Türkmenawadyň halkara aeroportundan dolandyrylýar. Ýurdun içindäki transport gatnawy hem çäkli bolmagyny galýar. Sebetleriň arasynda ulaglaryň hereketi çäklendirilýär. Ýolukçy otlular geçen Tomsundan bäri gatnamaýar.